Salam Türkmen portal web saytımızın mehriban tomaşaçylary. Halkymyzyň ming ýyllıklardan gözbaş alyp gaýdýan asylly ýörelgeleri biz üçin mukaddesdir. Edep terbiýe halkyň ýaşaýyş durmuşy bilen ösýär. Tarihyň ýollaryna kämilleşýär. Adamlaryň aňyna aýratyn ornalýar. Şeýlelikde nesilme-nesil dowam edýän midemez ýörelgelere urilýar. Biz hem Türkmen portal web saytymyzyň agdy bir döretçilik topary bolup, web saytymyzda dowamly Hazine adly gepleşigi döretmek makul bildik. Bu gepleşigimizde siz ata-babalarymyzdan, ene-mamalarymyzdan gözbaş alyp gaýdýan milliligimiz we gadymy däp-desurlarymyz barada gyzykly maglumatlary öwrenirsiňiz diýip umyd edýär. Biz Hazine adly gepleşigimiziň ilkinji sanyny türkmen halk nakyllarda beýan edilşi ýaly salam edebiň başy diýilýär. Edebiň başy hasaplanylýar. Salama bagşlamagy, ýagny salamlaşyk edeb barada taýýarlamagy makul bildik. Mehribanlar, onda Hazine adly gepleşigimiziň ilkinji sanyna başlaýar. Salamlaşmak edebi bu öz boşly sunnat. Salam berende assalamu alaykum. Salam alanda bolsa wa alaykum assalam diýmeli. Salamlaşmak bu birege saglyk arzu etmek. Salamlaşmak hormat syýlagdan nişan. Ol edep ikramyň görkezçisi. Salam edepliligiň, adamkärçiligiň ýarany. Türkmençilikde salamlaşmagyň hem öz boşly edebi bar. Bizde kiçiniň ula salam bermegi edellendir. Ata-babalarymyz, ene-mamalarymyz bu asylly ýörelgeleri bizim günlerimize sünnäläp getirmek bilen nesil dowamatyna salamlaşmak edebini çağılykdan başlap aňyna goýupdyrlar. Adamzadyň dil baýlygy ösüp kem-kemden kämilleşdigiçe olaryň gylyk häsiýetleri hem has gowulaşyp berek bilen mehirli gatnaşykda bolup başlaýarlar. Soňa waka has mulaýymlyk, mehribanlyk bilen salamlaşyp başlaýarlar. Kem-kemden ýakynlaşýarlar. Salamlaşmak däp barada söz açanmazda onuň halk arasyna ören ir döwürlerde ösenligi, däp bolanlygy, düýpli ornaşanlygyny bellemeler. Biziň mehriban pederlerimiz salamlaşmak däbine aýratyn ün serip öz çağalaryna, nesil dowamatyna salamlaşmak edebini çağalykdan özüni bilip başlandan öwredipdirler. Öwretmek birinciden görüm görelýär ýoly bilen bolsa ikinciden gaýta gaýtalap çağanyň aňyna berip goýupdyrlar. Ana daýy bilen salamlaş, iki elini uzatyp salamlaş diýip oglanjyklary öwredipdirler. Gyzjagalara bolsa ejesi, mehribanlygy, mulaqatlygy, asyllylygy, şeýle hem alçaklygy öwredipdir. Şonuň üçin hem türkmen halky alçak aşyr diýenler. Adam gerek ýerine hem alçak hem asylly bolmalylar. Alçaklyk bu bir utançsyzlyk däldir. Ol belent adamkärçilikli bolmakdyr. Adamkärçilik hem salamdan başlaýar. Türkmen salam bermeýän adamlary ulumsy hasaplaýar. Jemaata berilen salamy almak paryzdyr. Eger jemaatın içinde biri ol salamy alsa, beýlekleriň boýnundan aýrylýar. Emma hormat we syýlak maksady bilen hemmesiniň salam almagy haýyr sowap işdir. Hat bilen salam iýerenede, hatsy bilen salam iýermek wajypdyr. Salam berýäne elmydama iň görnüşde salam aýtarmaly. Tekek bir taňry söýmezdiýen nakylym paýhasly ata-babalarymyz öwredipdir. Türkmen halky sözlerini nakylsyz sözleýänler, nakyllaryň öz-özü gurrunçylygyň manysyna görä agdyňa gelip duranlar. Şol nakyllaryň biri edep başy dil diýip seslenýär. Dil hem sähär bilen täze daňlar atanna, gözel tebigat syýlap, gören adamlary bilen mehirli salamlaşmalydyr. Geceesine bir jaýyň aýry-aýry otoglaryna ýatyp turan ýaşulrak adamlara türkmen däp-desurlaryna görä sagaman örüşdiňizmi, amanlykmy diýip ýüzlenýändirler. Ýaşlar hem öz gezeginde olardan öň turan bolsalar, derrew taňry salamyny bermelidirler. Ýaşul sözüne bizde ul hormat goýulýar. Her bir ýaşulyň türkmen öz ata-babasy hasap edýär. Hatda dinan maşgalalar öz ýan ýollaşyny ýaşulsy hasaplaýar. Her bir raýat öz ýolbaşçysyna hormat hökmünde ýaşullyp bizlenmegi, olar bilen çalaja baş egip salamlaşmagy gadymdan gelýän ula hormat goýmak däbidir we syýlagdan nişanlar. Her bir türkmeniň bu terbiýe ganyna, janyna siňmeller. Ata-babalarymyz bu däbi biziň günlerimizde ýetiripdirler. Häzirki nesiller geljekki nesillere ýetirmäge borçludyr. Elbetde ata-babalarymyzdan galan däp-desurlarymyzyň käbirlerini ösüp
Käbirlerinin ütkep gidýän ýagdaýlarym gabat gelýär. Häzirki wagtda däp desurlara, milli mirasymyza aýratyn inserlýän wagtda öz milletimize mahsus bolan ajaýyp däp desurlary, edep gadalar saklap, geljekki nesillere ýetirip bilsek, onda biziň uly iş etdigimiz bolar. Salam bermekligin hem ata baba däbe urulyp giden nusgalarynyň käbirlerini ýatlap göreliň. Eýsem geçmişde Türkmen denanlaryň salamlaşyş düzgünlerine hilek bolluqa. Türkmen aýal gyýlary Ilayta da ýaş gelin gyýlar ýygra, agras, asyllyk tonjan bolupdyrlar. Onsoňam salamlaşmagyň olar üçin bellenilen düzgünler bolupdyr. Olar ýaşullar görseler bir salam säginip, gelinlere ellerini döşlerine goýurak başatyp salamlaşypdyrlar. Gyýlar hem ýygralyk bilen salamlaşýan ýaly hereket edipdirler. Käbra alçagraq gyýlar bolsa, daý salam, planaga salam diýip ýuwaşlyk bilen gürläpdirler. Edep salamyň ýarany bolupdyr. Ýaşul enelerimiz özlerinden uly ýaşullara başatyp salam beripdirler. Özlerinden kiçi ýigitler, erkek adamlar bolsa keserek durup, ýaşul aýallara sag eliniň tirsegine çenli aralygyny uzatyp salamlaşypdyrlar. Olaryň elleri açyk bolmaly däl eken, elleri köýnegi ýa-da dony bilen örtülen bolmaly. Tene degmeli däl. Aýal adam bolsa özüne uzadylan eli iki eli bilen tutup görüşmeli. Bu düzgünler häzirki wagtda hem dowam etdirilýär. Däp desurlaryň biri-birine geçmegi özara täsirler netijesinde aýal gyýlaryň arasynda erkek adamlar ýaly elleşip, salamlaşyp, käbir ýerlerden geçen gujuklaşyp görüşmek ýaly desurlar hem ornap gitdi. Ilaytada ýas ýerine girip aýal gyýlaryň elleşip, erkek adamlar ýaly salamlaşyp çykmagy giňişleýin häsiýete eýe bolup barýar. Elbetde her bir maşgala agyr ýagdaýa düşen wagty elleşip görüşüp çykmak halanmaýar. Şu zatlar hakda her bir denan maşgalanyň pikirlenip, oýlanyp görmegi, özüni köpçülik ýerlerini asylly, salihatly alyp barmagy, öz perdentlerine hem öwretmegi zerurlyk hasaplanýar. Salamlaşmak däw barada gurrun edenmizde Türkmen halkynyň ähli uğurdan edip gadalaryny işläp, däwe urup bilenliklerini aýratyn bellemeler. Biziň paýhasly ata-babalarymyz hatda ösüp oturan agaçlardyr suwy, ösümlikleri hem canly hasaplap, olar bilen hem salamlaşypdyrlar, sözleşipdyrlar. Muňa biz folklor diýip atlandyrylýan halkyň döreden suňaty bolan folklor çykyşlaryny arkaly hem göz ýetirýär. Pederlerimiz giýjara suw almaga barsalar, özleriniň dileglerini keramatly zatlar bilen baglaşdyryp, suw bilen salamlaşyp, sana waşlytlaryny sanap, soňra suw alypdyrlar. Assalamu alaykum suwaga, elimi ýüzümi ýuwaga, öýümize mehman geldi bir küýze suw beraga. Belli bir döwürlerde aýy, güni garap, ondan dilegler edipdirler. Salamlaşyp, soňra dileglerini aýdyp başlapdyrlar. Assalamu alaykum gunaga, sensiz günüm qynaga, menden hereket, senden bereket. Beýle sana waşlary näçe aýsaň aýdyp uzaldyp oturmaly. Bularyň barysy salamlaşmak däwine deýişli zatlar. Diýmek, halkymyz salamlaşmak däwini gadim döwürlerden gelýän düzgünleriniň bir hasaplanylýar. Bize diňe olary berja etmek, ýaşylyklar bilen baýlaşdyrmak galýar, ýamanlyklary kabul etmekden saklanmaly. Muňa bize ajaýyp döwrümiz borçlydýar. Ajaýyp döwre, ajaýyp gylyk häsiýetli, ajaýyp adamlar gerek. Onuň üçin hem öňü bilen perdent terbiýesinde uly orun eýeleýän aýal maşgalalaryň ýaxşy gylyk häsiýetli, edepli, ekramly bolmagy gerek. Ýagny güler ýüz bilen berilen salam, mähirli hal-ahwal soraşmak ruhuny göterýär. Duşşanlaryň arasynda birek-birege anam döredýär. Ýolda duş gelen ýaşullara salam bermän geçmek halanylmaýar. Şonuň üçin öňüňizden çykan adam sizden uly ýa-da deňeçer boluversin, salam bermeliler. Deň duşlary bilen görüşeňizde salihatlylyk saklap, güler ýüz bilen salamlaşmaly. Garşyňda duranyň elini silkelemek, aşa kısmak, elin goňly goňsuz uzatmak ulumsylygyň alamaty, edepsizlik saýlýar. Diýmek, salam diňe bir duşulanyna iki adamyň arasyna ýerine ýetirilýän ýöneköý bir enlik bolman, eýsem onuň uly manysy insanlaryň bir-birine ysnyşdyrjy güýji bar. Çünki salam bermek we almak arkaly adamlar öz garşydaşlaryna siz men seýlediňiz, menem sizi hormatlaýan, sizi görenme şat diýmek isleýärler. Türkmen däp desurlaryna görä
ulogly piyada, ýörep barýan oturana, kiçi ula, azlyk köplüge salam berýär. Salamyň Allah'nyň bir ady bolanlygy sebäpli münasip däl ýerlerde salam almak we salam bermek dogry däldir. Ýagny hajatxanada, hammamda salamlaşylmaýar. Şeýle-de Kur'any koýany, hadis riwayet etýäni, ilm okap oturana we azan çekýänlere, qamat aýdýanlara hemde namaz okuyana salam bermeliler. Şeýle hem fitne sebäp bolmak howpunyň barlygy üçin ýaş gyýdlara we ýat aýarlara elleşip salam bermeliler. Köpçülükde oturan märeke bilen ýeke-ýeke elleşip görüşmegiň zerurlygy ýokdur. Çünki oturanlaryň ünsün sow ýa-da rahatlygyny bozup biler. Diňe salam berip boş ýere geçip oturmaklyk ýerlikli hesaplanylýar. Naharyp oturanlar bilen hem ýeke-ýeke elleşip görüşmek dogry däldir. Märekede ýaşullar bar bolsa, onda ilk olar bilen görüşip, soňra ondan çepde duranlar bilen elleşmeli. Mehribanlar, görüşmede ýaly salamlaşmak öz bolşly sunat bolup, onuň gadymdan gelýän we sünnälen biziň döwrümizde ýetirilen özüne mahsus ýörelgeleri we däpleri bar. Biz bolsa olary berja etmek, ýaşylyklary bilen baýlaşdyrmak galýar. Mehribanlar, bu düzgünleri berja edip, elmi dama salamly we silagly bolaly. Şunun bilen biz hazynatly gepleşigimiziň salamlaşmak edebi dogrusynda taýýarlanan sanyny geçirip gutarýarys. Gepleşip gonuňyza yaran bolsa, onda like goýmak we tesbir ýazmagy, dosýarlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Mehribanlar, biz siz bilen hoşlaşamyk, sebäbi Türkmen portal Elmi Dama online ýatdan çykarmaň. Türkmen portal siziň eň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.